Haýyş. Sen özüňe aýa ýaman pärlerde. Ömre badak, gahar galapdan dörer. Odalam synagy ýetik ýollarda sen maňa gymmatsyň ören. Oňny jok gıýbatlar kalbaň bilmesin. Gerli geçer, ýakmasyn sen göwlüňi. Munna sözler uýşy doga bilmedim, ýagşy sözler bilen gowy ömrümi. Aýa sen eliňe garalyklardan. Men olaryň arzugyny daýyma. Derdiň aýt basylsaň gıýbatdan şerden seni dinlemäge madam taýyna. Sen maňa gymmatsyň ören. Odalam synagy ýetik ýollarda. Ömre badak ýaman pärlerden dörer. Haýyş. Özüň aýa. Ýaman pärlerden. Gülşiren Hanım.